Dostlar şu at demir yolun üstünde dur. Yani arkamda demir yol, önümde demir yol. Bulam devlet bilen berdi. Şu at nire verat devlet? Yirek var Most. Most var ada o. Bärin meşhur odan most var kan üstünden hem daha poy geçer ha. Üstünden o poy geçer. Relativt kanal ya. Avstrijske most ya. Avstrijske most. Yani Avustriya'nın mostuna mengdes bir most. Tuğla mı? Google'da şöyle görkad ya. Ne mitkışkı var kadi. Ay bark göremesek onam. Şu at. Gata arkan var ha. Gata odan nasıl at berdi? Peyzaj rolyan da. Çekim onu. Ay evet tamam don diyor arkında berdi. Ne şu yoldan şeydi sıptırlık aslında berdi hem gitsen ol ya yani biraz kıyındır kan onun için biz bilmeyen yoldan gidiver öyle. Tamam anırık barıp daha ders size de görküler. Şu at gitsek yankı most denerim şu tarafı olmalı. Kredisme ora. Bizim şu at berden kıradan bar ya şey deyip barmalı. Anartı dağlık. Öyler berdi ovoyları. Qatı ova öyler ha Ferhat. Bir xeyla. Dasta var yaşıllık aratlıca. Öňümizde de serkip var. Buların ibadatxanasy. Çep tarap öwliýalar. Bular ara öwliýalar hem odan görýärmi? Qatı odan qoýýarlar. Odan gömýärler. Surat, batlar var görüyor. Hawa suratlar. Gelmenen. Akurat mıza? İlla oradan hemmeti surat. Öňümizde ibadatxanada odan eken. Onan barıp alaly. Berdi ýaşadan garramaýan. Hakikaten bu havalda. Sen näme diýen bu zatlar hakkında? Suratlar hakkında var ha. Ben näme diýeceğim bilmem. Tarif et bilmem. Qaçan näme diýjek aýçak adam baam diýe tarif et bolan opdy. Hawada ne diýdi ya? Gözlükden ýa dilim tutuldy. Ne gaýdyşyna bu tarap bir zatlarda suwat söylýär. Bu diýaljakdyr suwama. Nämeden bular men? Näde ýasaldy bu zatlar? Gudrat diýäňmi? Kudret zatlar. Näde? Gudrat görjek bolsaň näme diýär? Dağlara var dağlara. Hawa bilen suwat mosta var ýa. Näde diýär? Avstrijski most. Serkde ma bir zatlar okulýa öýden, tekler gelýär bolýar. Şuna da var üçten serkde. Ibadatxana öňünde bir tapar adamlar var. Bugün bir bayramçylygy bar eken bulan. Şondan şu ad her kim öz libaslaryny, eşiklerini giyipdir. Bir zatlar okuýarlar. Aňyr taraplara adam doly. Gata odan ibadatxanalara ýalpylap dur. Dostlar şu at mostada geldik. Şu aňyrdan ýörek geldik, şu tarap eken. 10 ýalkan ýetgüşde da ýok, ýöne gowja surata düşmek üçin. Ýokarda ana dron çypýar, bir dron çyrpýar, etip bolsa mende de bolar. Gowja pullanan wagtym aljak menen bir ýerine. Ýokardan poýdy geçýär. Odan howa gowy berdi. Biram ýangylatda ýazylyken 700 metr zipline var eken. 700 metr. 180 grevin yani ýoş-ýoşdan onu görülýär. Berde minjek diýär. Min görsen gowja bolsa belki menen minerim. Ne berdim. Berdi. Näle? Odan eken. Odan. Ayağına üç koş.
Benim arada yok köprüde de yani. Olya suratlarda düşmüyor. Köne köprüde. Zat elindäki näme? Haratyjy ya. Ulan olmadı. Ýang ýolun horatyjarlyk bar, bir hili gaty ýetim geldi. Mundan 1 saat bäri zat kelýär. Toranok. Kurtarmayan seken. Akşam sen ne etti? Hawa. Berde Reçka suwa düşmeliýän. Düşüpler. Doktor Şuat berde zipline'dan gitsek bolýa. Zipline'a minjek bolýa. Menem kameram var. Yukarıdan. Odan aylarlar o. Evet. Когда будете поддержать движение этой остановки, нужно Şey выставить de. ноги. Если не 700 metre eken. Потом также перед второй остановкой выпрямляете ноги и склоняетесь. Руки во время спуска не отпускаете. Держите фигуру. Хорошо? Сейчас будем ехать. Buradan kaçsan dağıt. Kelmeğin çoğur. Все. Ben de hadi. Поехали. Gittik. Yo! Gitti. Ay bolla, gözden ay gitti. Görünen oğlum, ben size TV korkutuyorum. Bulutlarım karanlıkla düşüyor. Yağışacak böyle. Çalıca damcalağa başladı. Yaman uzakken ay bir var. Günaydın mükemmelim. Bardaydı yani. Inni yerine de qayıtmalı. Yani yerine anardan adamlar gelinle son başka da kişiler barlarını son qayıtıp bilýär yani. Şöyle aşağıdan. Yürü ayrı. Hadi yaxşı bir yerde belirler. Gittik onunla. Dostlar, ana bizim gelen yolumuz eş var, demir yolun üstünden gidip barýar. Häzir ýankyýarek Moskwa da köprü. Şoňa barýar. Bärde de döwlet, bärde de berdi. Howona näher geçdi? Yol. Yol gatyp. Ola gowdan alyp durýdy ana. Burada da işte o. Berdi. Konuştun mu ne? Zipline näli? Evet. 180 green gitti diýen da. İki edek ne harı öyle onu. Aýana dünýä bir iki edek gelýän muna. Dünya iki edek gelene bastı. Oo. Buna ýöne terada şu tebigatyň gözelligine teretdene. Bärde muňa da dağ öýlere terada bärde ýaşanlar gaty bagtda. Sen ne garayan bederem o? Nerede geçti sanki? Nerede duyuyor baştan geçeceği öyle mi? Näme diýip Türkmençe näme diýip bolar? Ajaýyp, Ajaýyp. ajaýyp duýgy. Hatda şu wagt bar. Ýerden nar ýöräp berse ýerden ademez öýle. Yağış yağdı yani şu an koydu ve anırdan tokoyluktan bağlarından näme diye hova gelýär. Arasa, katarasa, maşin geçen o hiç öyle. Yine gelmeni fikir ettiğimin berlerek. Benim şu an haksanın var ýöräp ber, durmagan ýörä ýöne. Hiç ýadawlyk ýok. Hakika yağdawlyk yok hiç öyle. Seret, ona seredin, ona seredin. Keyip bu adam. Bu oğlanı bedirgen gidelliydi, gezdiydi. Bul zat nähil aýtdym. Şu atygatyň zatyndan terhoş boldy. Son diýip bolar. Berdi. Gowdam.
Alıslara biz gideli, uçolli, uçolli. Alıslara biz uçolli. Ovadan söze baydel, men taydel, yönesin sizem göğnümem caydel. Kavanyan beri, bize göre del. Berden hem şadövede salam olsun. Ne? Yolla gidip baraya kan. Şunlarla qoğuculatlarla nam qarşısı bilýäňiz. Qoğucu. Geçin. Aqçı. Gel. Dipaymasın. Gel. Şşt. Ana taraf. Şşt. Aqçı. Gel. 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 Gel berdi. Oo. Dostlar, Varoktanam şeydip yedip taşlar kayttık. Onun meşgul kollu koydum yüreğine. Biz berdi bilen düştük. Dövleden bizim anırıyımızda küpede. Dövlet yatıp kaldı. Bizim bu yanlık var. Kıpkılırlanlar burnundadır. Şimdi Kiyif'ten tamam Kiyif'e ertir yerden var ya. Ondan sonra akşama açıldı Kiyif'te biraz duymalı. Akşama Kiyif'ten Mikalayfa. Son yanık o gıdıklı geçti. Mikalayf'tan tekine çıktık. Bunam 13 mi? Bunam 13'de o. 14'üne Kiyif'e, 15'üne yerden Mikalayfa var ya. Gıdıklı geçti. Şeyde Baroktanam taşlar var ya. Kat qoğu şehir mene kat qoğu vardı. Yarımşan geldik, Baroktan geldik. Ondan yarımşan dağa öttük. Kat gıdıklı geçti. Dağda kalıp gördük çadırdan. için täze gıdıklı tecrübe oldu. Hem bu edek köplük ol qaytdım. Hem ise köplen yekoydum aylan yanım için. Köplüğe kendim öğrensen geldim. Bu edek 3 kişi ol qayttık. Gıdıklı geçti. Köplüğe gıdıklı ken. Hertinin öyle hayratin karbada. Dinleme diýen berdi. Birinji gedip şunýalyk din zalsa çadyrlan din zalsa çykyp gördüm. Nähil geçti. Qyt hazabar daýda aýtan. Görüňler aýtan. Gip paras gynansak da. Sene gat gynan parýaň aýdan. Gynnan param. Berde näçe ýaşadyň ele. Boş ol var okta. Ara qow tejribe boldy da. Ha, qow tejribe boldy. Enni kede giderliden gene giderdim. Gön taýyn ýa-da. Son ýaly. Ana. Meňle gelsen son ýaly ýa-da. Enni kede gön taýýar diýip Gelecek bolsaňyz betirgenler. Ýoluňa adam tuwa hemme kişi bilen gidilip barnak. Doğru. Şeyip öv oturmak ya var. Ona näme? Tawul sayl doğrudan. Tağlaňyz. Sağlykda galan, bezilen galan. Näme bolsa täze. Başga ýerlerde, täze ýerlerde görüşýänse, ostawul. Hormat, Mustafa.